Äý bu magazynyň içiniň bardagy nämaý Juma? Şu Jumadandyr-laý hemme. Nä klient ýog-aý? Kim açdaý şu gün irden gapyny? Men açdym agam. Ýene Juma dara. Juma! Oňa. Waleýkim essalam. Düýn şu MK aldym welin, Elka salyp goýberipdir-de. Kim ugratdy elini? Juma! Juma ugratdy gerek. Ey daşarda-da ýagyş ýagýar-da, şu gün maşyn ýuwdurdym bol. Şu Jumadan naraw ýene. Juma! Ey, Kim düzetmedi şuny Juma? Be, bir hil sarym gaýnaýa goý hälki palaw. Ýa şu Jumadandyr-laý, şu Juma meň nerwim gaýnaýa. Juma! Hanaý şol? Äý, şu gün bir kelläm agyrýa welin, birine gygyranmykam diýýän. Juma nirde-aý? Juma! Äý, hany ulgamda bol, men-ä girdim. Eý, çekinip durmasana-ow, döşüňi açyp gapylaryny depip girsene, dogum bolja bolsana-ow. Boldy, boldy. Bärde men, gaty arkaýyn bol. Ho, snikersa-da alty togsandan goýupdyrlar-ow. Srogy bir gowy, srogyna seret hany. Srogam-a normal eken, başlyk. Ýok-ow, original däl-ow, ýasama bir zatdyr-da-ow. Ýok, bir ýerde ýasadandyrlar-ow, mümkin däl-ow. Hiç kim görmesin-le. Pomidorlarym-a 2,90 bolupdyr-ow. Ö, bişenmi bir barlasana içini. Aý, durşy bilen azotdyr-da içi näme? Normalny pomidor bolsa o baha çykmaýar-ow. Şeý diýsene-ow, bir arkaýyn etsene-ow. Soganam-a 50 teňňeden goýupdyrlar. 50 teňňe? Nä özleri ekýämikanaý? Düşýän bahasam-a o-da, näme? Aý, bir emmasy bardyr-laý. Zaýadyr içi ezilendir başlyk alada etme sen o zatlary. Aptawik getirip berýämow saňa özüňe gelende şo baha gelene. Ewaý başlyk ýumurtganama 90 teňňeden goýaýypdyrlarla. Ýumurtga nirden o bahadan çykarjagow. Ýok-ow biziň towuklarymyzyň özüniň eline bir manat bermeseň şo gün ýüz berenaklar-ow. Şony aýdýan-da-ow palak ýumurtgadyrlaý görseň arkaýyn etsene men şeýdibow. Sliwişni iki togsandan goýaýypdyrlar-ow. Ö, kelläň düzüwmi-ow, şo bahadan mesge goýup bolýarmy? Daşary ýurtdan-a gelýän däldir şu, bärde gaplap satýandyrlar sliwişnini. Ýok, daşary ýurtdan. Haýsy marketden geldiň-aý? Marketden geleman, bolşuň nähili, klient-ow, jigim. Men näme? Aýdymjyk diňläp otyryn-ow. Aýdymmy-ow, many? Biri gürläp otyr aňyrdan-ow. Ýör men saňa baha öwretjek. Ýör. Tutuldy öýdýän özüniň ondan menä tanamaga gelmäkäler ökjä bir tüýküreýin men. Alýo. Ow. Geleňokmy? Ine işden çykdym. Gelýän bolsaň öýde iýmäne hiç zat ýok. Sogan al, kartoşka al, et al. Bolýa how, bolýa. Wiý, diňle. Hä? Kelem alyp gelgin. Boldy, boldy, boldy. Aý salowmaleýkim. Geldiňmi? Hä? Muny nä yzyňa tirkäp gelipsiň? Aý, kelem getir diýdiň-ä, how. Men saňa kelem getir diýdim. Kelem getir diýdiň-ä, how. Zordan gözläp tapdym işimden rugsat alyp zordan alyp gaýtdym, how. Men saňa kel getir diýmedim, kelem getir diýdim. Nähilek boldy-aý bu? Bar-how. Ulan bir razmer kiçi bolan ýaly. Arty. Assalamualaikum agam. Akmyrat dämi? Hawa, tanadym. Agamjan. Berekella, artistsiň gaýdym. Sag bol. Eý, bir seretden gülüp Eý, agam, taňry ýalkadyna gor. Eý, soňky goýan wideolar barysyny gülüp gülüp laýk basyp report edýänler seni görsem gülüp tutýar. Eý, Akmyratjan. Bir gowy bir degişme aýt bir gülüp hezil edeýin-leý. Aýda aýda. Men durmuşda olar ýaly adam däl how. Güljek bolsaň şo TikTogy gör ýa sahna barsana o teatra. Görmeýän welin gülki. Sag bol sag bol. Akmyrat jan oýun etmesene. Bir degişmejik aýt bir ýylgyrda aýda nätýäň? Göwnüň galmasyn bir anekdot aýdyp bereýin. Açyl açyl. Näme pyşdylyň kellesi deşilipdir diýýär-dä. Ýene bu gün daşarda ýatmaly boljak diýýär. Şonda-da Akmyrat jan. Gülesiň gelse teatra bar ýa TikTok göräý-dä men oňaramok-how şeýle durmuşda olar ýaly. Akmyrat jan nätdiň-aý men-ä sylap seni tanap gelýän-ä ýanyňda. Özüň näme iş edýäň-aý? Men indi bazarda süýji köke zat satýan. Aý, garaz bir işim bar-da. Hany süýji ber-de satýanyňdan, kökäňden. Eý, Akmyrat jan, men jübimde süýji köke göterip ýörmen-ä-ow. Menem gülkini jübimde göterip ýörem-ow. Gülesiň gelse TikToga gir ýa sahna, teatra bar-ow. Durmuşda şeýle-de artist kän. Esasy zat özüň bolmalydyr-ow. Wah, bu zat çüýredi-aý. Gardaşym. Bu günler TikTok açýan welin taslama 81 erbet syçraýalaý kipbatnijikleri bilen täzeje gelen al. Syçraýan bolsaňyz birazjyk bahalaryňyz-a gymmatdyr-a onda bular. Bahasyna seretmän aljak bolsaň wagta seretmän işle. Men halaýan kyn işleri. Ýa menem halaýan kyn işleri. Bahasy gymmadrakdyr diýip aýdyp otyryn saňa. Jan agam al başga ýerde iki esse şuň bahasylaý. Sen nä başga ýerde iki esse diýip palçymy. Men palçy däl men Guwanç malçy tik tokda goý men onda awçy bir zat aýtsa gülme ýone dos aýkama-da gelip durana sawçy. Palçy bolsaň näme işläp ýörsüň gitde mal bakda. Günde gözleseňem tapdyranok men ýaly satyjy tapanyňa degen oň şeýledigine düşünseň jok i bolajak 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 jok i bolajak şuny alsaň jok i bolýaň dos. Näçeden bular? 650. Haw 250 manatdan 200 manatdan gördüm-laý başga ýerde muny. Aý jan agam ola ýaplap otyr ýalana çynyny sepläp otyr gulaga ýalany senem şoňa ynanyp batymyň. Materialy bir gowy birabar bolaýmasyn-ow munyň-ow. Düýnki birabar kopiýa original diýip geýip ýören oglan bu gün original futbolkany elläp birabarmy diýen bolýa diýýäňmi? Ýok alýan boldy şuny alýan. Düşdüň taslamaň gapanyna, Seret näçe agyzlar ýapanyma. Bizde hil, sizde gep, Bizde hil, sizde gep. Toýuňda Jeliliň şägirdi aýtsyn-a agam. Onda näme, indiki wideolarda görüşýänçä. Çao! Eý bu näme bardag-ow ertir ýetişýändir bu zatlar-ow. Bir taýyn edip bolmaz näden boldy şu. 47 gram 25 manat 70 teňňe. Nirde iň arzan zatlar bar diýlende şu paýtagtdaky Täjir marketde diýmelidä. Haýda yzyma düş. Men boş dur-ow. E indi doldurmalylar bu zatlary. Seni doldurmaly. Seni doldurmaly. Üç ýetmişden ne kilesi makarondan bu iň arzan bahada. Ýaglaram a. Towugyň ýumurtgasyny näçeden goýduň? Segsen teňňe başlyk. Towugyň özi näçe manat? Olam 33 manat. Şu iýip bir marketden gymmat goýun bolaýsaň bara, seň ganyňy içerin şu gün. Eý, hany bu görekleriň birem ýok ertire ýetişýäňmi onda ho? Ýola bas, ertir irdene swejja gelsin diýip etýän-dä bas. Näden goýduň, soganyň näçeden? Sogan 50 teňňe, kartoşka Boldy boldy maňa arzan zat aýtma men arzan zat iýemok wapşe ertir halka görkez şu arzan zatlary bar at garynja ýaly ylgap dursun eýläk beýläk gördüňmi Bolýa bolýa bolýa. Işiň özüňe nesibe bar başlyk ýaly özüň bar. Näme boldy başlyk barmy hany? Bärik gel. Seret ana başlyk dämi şol. Gyýw başlyk bilen men ýaňyja jaňlaşdym ol Aşgabat ýalkymda diýdi gelenok entek. O kim onda? Bilemok kim ol. Elinde gamçyň bolmasa hiç Gyýw iş näme näme o. başlyksyrap ýörsüň näme işleýäň? Men saňa diýýän gürle-de. Ol diýýän. Bar sen ýüke ýük üçin geldiň dämi git. Başlygam dämi sen ö. Men başlyk. Aý paşli başlyk. Ha berekella başlykjan işläber işläber çaltrak işle o zaman. Şol ýaly adamlar. Men diňe pully adamlaryň saçyna gidýän. Millioner adamlar. Bu ýesini däl saçyna. Saçmalyk näme bular. Men ýöne pula bar däl men hobim bilen gowy görüp alýan. Ýekejesini kesseňem batlar gelýär. Ýere gaçýan gyl bar-a ýekejesi gaçsa-da. Şonça döwremokda. Hobbiň bu zatlar agam. Pul zat mesele däl agam. Maňa ýöne möne adamlar gelenok maňa diňe sen ýaly baý pully adamlar gelýär. Näme etdiň boldy how. Özüň bolsana ýürege düşdüň-ä.